Hemen salam. Bana şu videonu Instagram'da kaç köp uğratdınız barlak göray deyip. Geçenki videosun barlak gördük. Spirt bilen o da bolmadı. Ondan sonra yazdınız gaz bilen barlak gör, gaz bilen barlak gör. Gaz aldım. Baklaşka tayın. Like komentari koyağınız başlayaz. Öňünden aýdaýyn, öýüňizde barlak görmäň sebäbi gaz bilýänsiňiz, apasny ýakaýmaň hissady. Durar aletmenler şunu. Daşlar biraz şemal, şoň üçin daş koydum, uçup gitmedi ýaly iyi teknika bezopasnosti diýler. Videodaki hala atılık giden ok yönü görüşünü de yanına iyi bollu. Hala anlatsanız like komentari koyup gollap bilersiniz. Sağ olsun.